Seň şu wagt seret, ýüzde ine 35 oglan da şoň diýeli. 15 sen edip bolmazmyka diýip otyr. Ony yryp söýüşip bolmazmyka diýýär. E bäşem dost bolup bolmazmyka diýýär. Şular seň üçin on bäşi gyzyk kylsyn, ony gyzyk kylsyn, bäşi gyzyk kyl. Hiç haýsy. Näme üçin? Ýok, Selinjik da şutka dedi. 22 köp kişi serýozny alýar. Serýozny almaň şutka kanal dur-da, şutka-da otyr. Hä göz öňüňe getir seň efiriňde 50 sany gyz bar. Bir on 35 sany gyz bar. Hä on bäşisi maňa beresi gelýär. Onusy meň bilen söýüşesi gelýär. Bäşem meň bilen dost bolsa gelýär. Men-ä on bäşisini saýlardym. Hiç haýsyny hem saýlamaýan. Gowy görýärmikä? Gyz gowy görýärmikä? Nämäni? Meni seçen adamlar däl, meň seçen adamlarym maňa interesno. Ol näçe efirimdäki giçden seni islemedi, men islämokda, men islämok boldy. Boldy. Indi hemme seň isleýänleň boldum bular. Oka etme okop maňa. Ýüregini aýdanok Kuwat ýa hakyky ýüregini aýdanok Ahmet dogry aýdýaň. Aslynda Ahmet seň ýazýanlaňy men okamala dä ol okaýýada 27 sev 27 santim kimiň ýanynda bolup geldiň ony 27 santim. Eý haýsy Ahmet şoňa hiç zat atmaýaň Ahmet maňa para Ýagmyrat. O türkmen jelepler gelýär haçan görseň türkmençik bardyr bu künti tik tok dik sany künti bar. Hawa. Biri Ahmet Künti. Birem türkmençi Künti. Birem Kuwwat bar bir sany tanaýaňmy Kuwwat Künti. Ýok Kuwwat ol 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 ýaly däl. Birem Bagtyýar Künti bar. Bagtyýar Ku. Papçy. Hawa. Şulaň üçüsi uzaý ketsin gyz görse bara. Boly gözüni başga hiç zat görmeýär. Eý ýüregimde hakyky Ahmet men seretme iki ýyldan bäri tiktokda hä bir zat aýdaýmy saňa hakyky Ahmet ine Kuwwat ilk günden bäri bilýär meni köp zady bilýär men hiç bir hiç bir tiktokdan biri bilen ýa söýgüli ýa o bu bolup göremok ýemin ederim Allah bar ýukarda. Ýöne Maleke bara käwagtlara bilýäň her kimde-de bolýandyr şeýle bir birini söýmek isleýäň Eý bilemokda şoň hemme zady haçja bir bara bir gün bolsun-da e diýýäler-ä. Bilemok. Görde. Bilýäňmi? 1001 gije. Diňle-dä bir mutjyk. 1001 gije diýip bir kino bar. Nao. Diýýäler-ä bir bir gije bolmasyn diýýä. Bir gije bolsun diýýä. Ýöne şo bir gije diýýä, bir gije diýýä, müň gijä degsin diýýä. Düşündiňmi manysyna? Dogry. Müň günläp şoň bilen bile ýaşap, bagtsyz bolanymdan diýýär-de, bir gün şoň bilen bagtly bolup ýaşaýyn diýýär. Bir günjügem bolsa, şol bagty maňa ýaşatsyn, ýadyndan çykmasyn diýýär. Selimjik sag bol dost. Käwagt men isleýän şondan Hudaý bar. Tanamaýanym bilen. Bagtly dälmi? Ýok zatlar. Nimede men bärdäkiler bilen gürleşýän, sen o zatlary garyşdyrma Ýok, dost. haýatda, haýatda, haýatda bagtly dälmi? Men özüm islämok. Meň efirimdenem on bäş-ýigrimi sany gyz ogurlandyr pidara. Şu tiktokdan sanakly adam tanaýan ine Akga bar-a Akga Akga däde diýýäň-ä. Şony tanaýan meselem dostum. Ine şo bilen görüşdim. Özi Aşgabatda ýaşaýar. Hä? Arap papaklymy? Hawa. Meň dostum Aşgabatda ýaşaýar. Gelip gidýär. O bilen görüşdim meselem. Sanakly adam bilen görüşdim. Çampo diýip biri bar. Tanaýaňmy? Olam meň dostumdy öň. Häzir uruşykly. Ana o bilen görüşipdim, dostum. Başga hiç kim bilen görüşmedim men TikTokdan men. Başga kim bilen görüşdiň? Kuwwat görüşen adam barmy? Tiktokdan görüşen bar. Nähili sewiýe ýüksek insanlar bar. Hiçem görüşemok. Потому что olaň kellesindeki pikir Malikany etdim diýeni ýokmy, Malika bilen tatile gitdim diýeni ýokmy, o ýokmy, waý. Iň soň 2019-da Istanbul duşuna çykdy, Malika bilen tatile gitdim diýenem çykdy nedawno. Malikany Sapanjyga gidip etdim diýipdir. Men aýdýan, ejeň meni kim pikir edýärler-eý? Meni gözlerinde Nicki Minaj, soň Şakira, nomer odin dünýä, dünýäce ünlü pikir edýärlermikä? Malikany etdim diýmän özlerine abraý bile. Hudaý bar. Türkiýedekam, karoçe. Nirde tanyşdym-aý şoň bilen? Telefona tanyşylypşym ol. Eý, Malika ýa-da sag bol. Ýagşy ýaş Ferrari. Eee, o gyz bilen näre görüşdim? E, karoçe, Biwadada işlärdim salonda. Onda bulam e, bu gapdalymyzda welosiped prokat berilýän bar-a bilýäňmi Biwadada? E, şo taýda bularam Başlygy şol wili neme nemede ýetýär, y çagany welosipedde ýanyna aýlanmaga, ýok, yzyna oturýan welosiped al, şonda çaga-da welosiped almaga geldi. E, ormada oňa telefon geldi, türkmençe gürledi. Olam bir wagtlar gyz eken. E, togsanlarynjy ýyl. E, gördüm, zat etdim, o-da menem gapdala, bu gapdala oturdym, klient ýokdy, oturdym, menem telefon oýnap oturyp seretdim, türkmençe gürleşdi. Onam men zat diýmedim häzir köp türkmen görse waý sen türkmenmi diýip barýalar ýanyna men ony ýaly etmedim. Onam ýaňky sürjek boldy bu ýaňky çaga hereket etdi ýaňky ýykyljak boldy gün biziň üstümize gaýdýan ýaly saklady. Onam menem şo taýda eý türkmen nä menem türkmen-ä. Waý häzir açyk bolup süräýmeli-ä diýsem a senem türkmenmi sen şo taýda tanyşdyk karoçe muň bilen düşündiňmi? Men oň türkmenligini bilýärdim ýöne o meň türkmenligimi bilenok. E şeýtdim-de sakladym ony. O hindi kinolardaky ýaly boldy-da karoçe ine. Onsoň gitdi zat etdi. E menem bolsam indi ýüregim edenokda indi içimden git diýýär şoň yzyndan. E menem welosiped aldym-da gitdim muň yzyndan. A birazajyk yzarlaýaryn ýaly-la, hawa bilýän ýöne görünemok. Ine prosto ýüregim urup dur-da şoň yzyndan gitip tanşasym erkeklerde bolýan zat-da oglanlaryň lýuboýsynda bir gyzy gören wagty adamda bir duýgy bolýar şoň yzyndan gidip belki sözüňi alar. Hakykam gitdim şo gyz o ýetenden soň Yzyndan ýetdim, ýanyňa ýoldaş bolubilermi diýip bardym-da. Aý, zahmet etmeli ekeniň oňam ýarysy türkçe-dä, zahmet, eý, zahmet bolarmy diýdim, eýle-beýle, şunça edip nomer alyşdyk. A o zahmete gönlümiziň aýtsa hakyky edesiň gelip turdy-da şo wagtda, üstüňe ýykylan wagty, agça seni eliň degen wagty duý titreýär-de, tüýleň diken-diken bolýar. Haçandan bärem zat görmedik. Bir gyzyljak zat bolsa kem däldi Ahmetjan, onsoň. Şeýdip nomer açdyk, soň agşamlyk geldi. Alyp gaçdyň? Ýok, agşamlyk geldi bu. Indi men saňa hakyky bolan zady aýdaýyn. Oturdyk saýylda agşamlyk. Soňunda geýindim, soňunda geýindimi gyz, gyzyl. Ýokdur-da, o dä, perar ýok. Onda näme boldy diýsene. Muňla gürleşdik, zat etdik, tanyşdyk, oturdyk, piwo içdik muňla. Bulam piwo içýän eken. Bilýäň, dertleşdik, birimizi gowy görýän diýdik. Eýleni adam da, näme haçan birine ýüregiňi bermän, bermän birdenem duýdansyz çykýar-da garşyňa. Onda Aradan wagt geçdi, zat etdi, indi ýene görüşmeli-ä. Bulam şo wagtlar söýgülisinden sögüşip aýrylan wagtlar eken. Meň bilen duşuşamady adam näme, mysal seň bilen biz ikimiz söýgüli bolsak, saňa gahar edip başga biride neme edýäň, zat edýäň, o mähirlije davransa o özüňe görner bilýäňmi? Bir gün jaň etdi-de, saňa bir zat aýtjak diýdi. Indi menem ynandym muňa gowy görýäň-ä. Men neme bilemokdy. Olam aýtdy, söýgülime baryşdym diýdi ýaňky. Maňa neme edýär, täzeden neme edýär, näme edeýin diýdi. Nä seret, menem gowy görýän-ä bu gyzy. Oo, gowy göreňok-da, öwrenişdiň prosto. Öwrenişdimem däl-de, men ilki oňa men gitdim gowy görüp yzyndan. Bilýäňmi, adamda ýürek urýar, duýgy diýlen zat bar-da. Onsoň Indi men o taýda aýryl näme etjek ol men zat diýsem-ä men peýdamy öz peýdamy ulanýan ýaly bolýan dogrymy? Oňa ýalňyş ony oýun diýsem. Ýogsa men o goýy gowy görýän oňa beresimem gelenokdy ýöne ol kimde bagtly bolsa Şol meň üçin neme? Düşündir bilemok, şo gyz men gowy görýän gyzyň bagtly bolmagyny isleýän-ä. Ana şo gyza diýdim, biz ikimiz dos-a diýdim. Ýogsa gowy görýänem diýdi, köp ýany kellä o gyzyň öpüşilip zadam edildi. Ana diýjek bolýan zadym, ikimiz dost diýdim, ol hakykatdan hem gowy görýän bolsa oň bilen baryşsa. Muňa ýaraşdy. Aradan alty aý geçdi. Ýene jaň edip başlady agam. Ýene meň niýetimi bulaşdyryp başlady. Hudaý kesin gitdim de nomerymy täzeledim. Ýene orta ýolda ýa ýüregi Hudaý başlady düýn ýaşa. O köp oglanda bolandyr bu zat. Boşluga düşdüm diýýäňmi? Men boşluga düşemok, o gyz boşluga düşdi. Bir sapar söýgülim bar, ady Aziz. Görýän gyzmyň? Aziz iň gowy görýän atlaryň biri Aziz ýadymdan çykdy erkek at Aziz gaty gowy görýän. Okuwçy menem ýadaw on birinji onunjy klas. Karoç söýüşýäs sevgili. Eşitdiňizmi? Men birini kusum alsa gowy, o prostit gowy görýän ýöne garşymdaky adam özi islemese men edibilemok garşy iki adam bile islese gowy bolýar zat. Öz keýpiň üçin edene peýdasy ýok 5 minutlyk keýp ol. Ony etjek bolsam o gyzyň duýgulary oýnama. Pula gidýänler bar-a bular puluny bererdim giderdim. Oň duýgularyny oýnap oň Gowy elleri tema içinde. aýdyp berýän. Eşitýäňmi diýýän. Hä? Gowy tema aýdyp berjek. Okuwçy onunjy klas men. 17 ýaşymda. Soň Aziz diýip bir söýgülim bardy. Aşgabatda stud med medeniýet institutda okaýardy. 94-nji ýyl soň baýyň ogly-da. Bu bilen söýgüli bolduk. Ýa ýa-da soň bolsam sewiyorum ýagny ölümine kadar. Soň bir gün.